Ýene bir gürrüňi keşi arada şony kitapdan bir artykmaçrak edip aýdylýar. Kitapda gelşi başga forum. Kitabyň üstüne mündürip şony bir parz ýalak edip goýupdyrlar sopuçylygyň hakynda. Baryp birine gol bermekligiň hakynda. Her kimiň piri bolmasa oň piri şeýtandyr diýip nagadar kitaplardan getirilýär. Musulman doganlar höküm sabyt boljak bolsa Kurandan bolmaly, hadysdan bolmaly, fykhy kitaplardan bolmaly. Nälekim fukahalardan men ýa şu sopuçylygyň ulakan pirlerinden okyp bereýin ki şu sopuçylyk baryp birine gol bermeklik hä şu bir mustahap zat. Gol bermeklik Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň özünden-de bir sabyt zat. Ýagny hemçinany ki sahabeýi kiram razyýallahu anhum Pygamber Huda baryp awwal başdan imandan çürim gol beripdirler. Soram ämaldan çürim de barahym şu suratynda sahabeý Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellemden barahym näme edipdirler? Gol berelle bar. Ine lekem ştada gelýär. Sahih Buhary, jeldi ýek, Kitabuz Zekat we Kitabul Imanda baba kawlun Nebi sallallahu aleýhi we sellem ad-dinu an-nasihada şo tada gelýär ki Kaýs Hazreti Kaýs razyýallahu anhu aýtýar, Semi'tu Jeriren men eşitdim diýýär Hazreti Jerir razyýallahu anhdan ki baýa'tu Resulallahi sallallahu aleýhi we sellem men pygamber Huda bilen beýet etdim nämäk ala şehadeti en la ilaha illallah we enne Muhammeden Rasulullah we ikamet salat namazy kaýym etmeli We ita zekat, namazy, zekaty bermeli, wes-sema wet-ta'a, her pygamber her näme diýse şoň aýdanyna gulak asmaly, şondan itaat etmeli, wen-nushu li kulli muslimin, her bir musulmana haýyrhah bolmaly diýip men pygamber bilen beýet etdim diýýär. Ýöne ol imandan jüdägäne amala gaýym durmaklyga-da beýet etmeklik bu hadysdan bir sabyt zat. Osam şu taýdan ulamalar Öz muhtelef kitaplarynda, muhtelef tesewwufyň kitaplarynda we başga hi fetwa kitaplarda şu meseläni açyklap düşündiripdirler ki, baryp-da bir mürşidi rahnyma, hakkany pire, baryp gol berip, şoňa gol berip-de wädeleşip ki men mundan beýläk palan namaza gaýym duraýyn, palan işi edeýin, palan işi etmäýin diýip wädeleşmeklik, söz bermeklik, gol bermeklik hä şu bir mustahap zat diýinde. Emma mütäessifana biziň aramyzda muny bu gün parza dönderildi. Ýok ýok ýerlerden bir kepler tapyp, gelipdi barahym, her kimiň piri bolmasaň piri şeýtandyr diýip nauzubille, hetmin oň ady pir bolmalymy ta maňa saňa rahnama boljak bolsa. Hetmin şoň adyny pir dakmaly diýýän biz. Öz ussadyň bolanda bolmaýarmy seň rahnamaň bolsa. Özüň başga bir hamany hakkany ulama bolsa, ony pir tutunyp bolmaýar diýýän. Öň ony rahnama tutunyp bolmaýar diýýän. Adyny her näme daksaň dak. Hä elbetde Suluky tasawwufda öwe giden adam, pişreft eden adam, hä ol elbetde adam beter gowrak suratynda rahnamaý edip biler. Oňa hiç bir şek ýok. Emma her kimiň piri bolmasaň piri şeýtan diýilýän kep şu bir gaty bir ýalňyş kep. Inäni kep okyp bereýin. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh öz mektubatynda jildi ýek mektuby Awalky jildinde 48-nji sefesinde, Çap-y Jedidden 175-nji sefede şeý diýip aýtýar, Ferdaýy kyýamet ez şeriat hahand pursid, ez tasawwuf nahahand pursid. Ertir kyýamat güni şeriatdan soraljak diýýär, sowapçylykdan soraljak diýen gürrüň ýok. Jennete girmeklik, jähennemden gaçmaklyk şeriata görä amal etmeklikde, sowapçylykda däl diýipdir. Inälekem ene Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleýh, inälekem ulamaý Dýubendden ştada nagl etýär, Mä Fatawaý Memmel Ulum, üçülenji jildinde, 89-njy sefesinde gelýär ki, Hukmy beý'et der tesewwuf mustahab est. Näme diýdi? Mustahapçy diýip aýtýar. Ýene-de Fatawaý Memmel Ulum, jildi se, 69-njy sefesinde gelýär. Ki, nefsi beýat maksud nist, hetmin baryp gol bermeklik maksat däl diýýär. Maksud ez beýat islahy nefs est. Maksat beýat etmekden näme diýýär? Öz nebsiňi yslah etmeklik. Yslah etmeklik bolsa, yslah etmeklik nämä mowkuf bolýar diýýär. Onda bi ijady taalluk ba ferdi kamil we siz-salah we sohbetuhu. Eger bir adam bilen, bir gawy adam bilen, ýagşy alym bilen, hakkany alym bilen baryp-da söhbetdeş bolupda gürrüň etmeklik, Şu seň salahyňa, seň yslah bolmaklygyňa sebäp, egerçe beýet nedaşda baş et, beýeti bolmasa bolmasyn diýýär. Hetmin beýet etmeklik maksat däl diýýär. Leza beýet nekerden jurmy şer'i nist. Beýet etmesizlik bir günä däl. Elbetde beru islahy nefs, näme? Berahy beýet baş et ýa fakat bi sohbeti kamilin wajyby muhammes. Elbetde hä, nefsiňi dogrulajak bolsaň, beýet bilen bolsun. Nebsiki dogurlamaklyk farz. Nebsiňi dogurlamaklyk beýet bilen bolsun. ýa başgaki jemaatlara goşulyp öz imanyňy gawylandyryp amala durmak bilen bolsun, gidip kitap okymak bilen bolsun, hüjrede ders okymaklyk bilen bolsun, her bir zat bilen hasyl etmeklik me ol wajyp farz zat özüňi yslah etmeklik. Emma ýol, ýollar kän ýöne elbetde şta diýýär. Ýene ştada jildi se Heft safeýi heftady penjinde aýtýar, Sufi buden bimanaýy beý'at kerden in musabbas nezdi jumhur ulamaýy ehli sünnet wal jemaat. Külli ehli sünnet wal jemaatyň ýanynda barypdy walakin sofi bolupdy gol bermeklik bula bir mustahap zat. We rahy tesewwuf ihtiýar kerden az heýsi tehzibi ahlagy zemime we tehsili ahlagy hamide wajyby farz est bi hukmul Kur'an hadis. Özüň teleke gylyk häsiýetden islah etmeklik. Hä, bu näme? Bu farz diýýär. Bu wajyp diýýär. Muňa bir gürrüň ýok. Emma yslah edilmekligiň ýoly muhtelif bolýar. Adam her bir suratynda özüni yslah etjek bolsa, her bir taryga bilen yslah etjek bolsa ki, şu ýolda şol muwaffak boljak bolsa, inşallah taala muň hakynda hiç bir gürrüň ýok diýip aýtýar. O taýdan musulman doganlam, has siz ulama doganlam, geliň oturşyň, şu gürrüňi açyklaň. Merdim durahydan, merdim şu ikiýürekli bolmakdan, merdim şu iki ýoluň arasynda haýsy birini intihap etjekdigini bilmän galmaklykdan adamlar nijat tapsyn. Elhamdülillah, her jamatyň içinde her bir bölegi ki, o bir gapdal oňa bir at dakýar, o gapdal oňa başga bir at dakýar. Elhamdülillah, her gaýsynyň içinde ulamalar bar. Bir düşünmeli ýaly gürrüň ýok. Elhamdülillah Kuranymyz bir, Pygamberimiz bir. Kuranymyz bir, Pygamberimiz bir, kitaplarymyz bir, mezhebimiz bir, dilimiz-de bir. Eger wagan biz haýyrhah bolsak, şu bihut CD urup bir-birini ýamanlamakdan çörek çykmaýar musulman doganlar. Geliň oturyşyň her mantagada röwşen fikir röwşen fikir adamlar bar. Geliň oturyşyň açylyşyň şu gürrüňi. Şu bir-birini ýamanlamakdan bolup duran sen gürrüň görýäň-ä. Sen şu wagt minusa mineňde, minusa münýärsiň, oturýarsyň. Musulman doganyň bilen o jüret edenak saňa habar atmana, sen-de jüret etýäň, jüret edenak oňa habar atmana. Bir zat diýseň-ä, nälekem wähäbi bolamasyn diýen bir küllem bir oý döregli. Sen bir zat diýseň-de jan Hudaý, bu haýsy jamaat, muň ditgahy näjereka? Musulman dogan, biz hemmejigimiz hanefi mezhep. Kurana sünnete, fukahalaň aýdyşyna görä, mufessirleň aýdyşyna görä, muhaddislaň aýdyşyna görä biz teslim. Hemçinaniki mezhebi fykyhda şu wagt gün nagadar mesailler bar. Awwal arada yhtylafydy, diş doldurmady. O şoňa meňzeş başgaky meseleler, elhamdülillah şular hal boldy. O şoňa meňzeş geliň şu meseläni oturyşyň, açylyşyň siz musulman doganlarymdanda tagazam şi, ol adamlar iki şu tohmetleri urýarla, ýa şu form eddiasy bar ki meň aýtýanym hak, hop şoň gulajygyndan tutdaň getiriň şony. Gel falan ýerde-de bar sen şu wähäbi diýerleň, bizä orta ýolda galdyk näme etjegimizi bilemzak. Sen gel gideýli oturyşaýly ýa bolmasa biz çagyraýly. Gel oturşyň şu gürrüň açylşyň. Göze musulman dogan nagat zaýaat bar şu gün. Nagadar binamaz gezip ýör, nagadar bihejap gezip ýör. Nagadar günah we fahşa biziň aramyzda şu günki gün günbe-gün artyp barýar. We şuň elleti näme şi? Şuň elleti şi. Altyň agzy ala bolsa agzyndakyňy gaçyrar. Altyň agzy bir bolsa asmandäkiňi gaçyrar. Biz agzymyz ala bolagly, elim ýaly gül ýalak jawan oglanlar muhtat bolagly, binamaz bolagly, fahşa munkarata mubtela bolagly. Biz olara fikir edibilmän gezipýäs, şu öz aramyzda özümiz başagaý bolup gezipýäs. Allah Taala hemmejigimize towfyk amel bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.